Siz haçan hem bolsa bir wagt näme üçin İsa'nyň ýerine erjileriň mukaddes kitabyň asl nusgadaky ýadlaşy ýaly bugün hem edil şoňa megdeşdigine ynanýandyklaryna haýran galdyňyzmy? Mukaddes kitap Hudaýyň mukaddes kitabydyr. Ol 1500 ýylyň dowamında ýazylypdyr. Hakykatdan da bu tutuş bir kitaplar ýygyndysy bolup, ol bide Hudaý barada we ähli adamlar üçin onuň ahlak ýöreligleri barada öwredýär. Muňa Tövrat, Zebur, Injil we İsa'nyň şähertleriniň hatlary deýişli. Ol bide Hudaýyň ýaradylýşy hökmünde biziň taryhymyz barada görüň berýär. Käbir adamlar bu ýyllaryň dowamında mukaddes kitap ütgede diýip pikir edýärler. Ýöne beýle pikirler köp sanly terjimelerin bardygy üçin ýüze çykýar. Mukaddes kitabyň asl nusgasy 3 dilde ýazyldy we şondan bäri hemmeleriň Hudaýyň sözüni öz ene dillerinde okap bilmekleri üçin ençeme dilleri köp gezek terjime edildi. Käbir dillerde hatda munyň bir näçe terjimeleri bar. Ýöne bularyň hemmesiniň mazmuny bir meňdeş. Mukaddes kitabyň her bir nusgasy tekstleriň asl gol ýazmasyndan terjime edilen we hemişe olar bilen deňeşdirilen. Köp sanly häzirki zaman arkeologik tapyndylar häzirki döwrüň terjimeleriniň subutnamasydyr. Meselem, 981-nji ýylda ýazylan Gadymy mukaddes kitap gol ýazmasy 20-nji asyryň ortalarynda ölü deňdiň golaýynda tapyldy. Ýogsa bu gol ýazmalaryň hemmesi biziň eramyzdan 3-nji asyrda we biziň eramyzda 1-nji asyrda ýazylypdyr. Bu gol ýazmalardan bir misal bu Işaya peýgamberiň gol ýazmaly kagazydyr. Muňa Işaya peýgamberiň kitabynyň tutuş 66 baby degişli. Bu kitapda İsa Mesihiň durmuşy we ölümi baradaky peýgamberlik bar. Işaya peýgamberiň tapylan gol ýazma kagazy. Häzirki zaman mukaddes kitapdaky Işaya kitaby bilen dol gawat gelýär. İsa hakynda bize görüň berýän mukaddes kitabyň bölümleri 1-nji asyrda onuň bilen bile ýaşan şähertler tarapyndan ýazyldy. Olar öz hatlaryny dürli şäherlere iýerdirler. Ol ýerde beýleki şähertler bu ýazılanlaryň hakykydygyny tasdiklapdyrlar we nusgalap İsa'nyň beýleki şähertlerini iýerdirler. İsa hakynda görüň berýän 25 000-den gowrak gadymy mukaddes kitap gol ýazmalarynyň nusgalary arheologlar tarapyndan tapylypdyr. Olaryň hemmesi bir-birleri bilen we häzirki zaman mukaddes kitaby bilen dogly gawat gelýär. Britan kitaphanasynda grek dilinde ýazylan tutuş mukaddes kitap bar. Bu mukaddes kitap Sinay kodeksinde bolup, biziň eramyzyň 250-nji ýyllarynda ýazylan we bu edil häzirki zaman mukaddes kitaby bilen anyk gawat gelýär. Mukaddes kitabyň islendik gadymy tekstleriniň köp sanly täzeden dikildilen nusgalary bar. Olaryň bary bugünkü mukaddes kitabyň müňlerçe ýyl mundan öň asl nusgada ýazylan şol bir meňdeş mukaddes ýazglardan durýandygyny subut edýär.